Atam. Ajal töwürüni guranny dozak. Atam hırsynny işläp ýatypdyr ozak. Iň soňky deminni bir zat pişirdap, ýylgyranmyş birden ýekiji gelek. Emma şonun adal tutuş ömrünni 5 müçäň içinde ýekiji gelek diýişi ýylgyrmandyr. Şo gelek birden ýylgyrt diýerler barny derek. Bu hakda agzapdym öňüm bir gelek. Bu gelek ýydyny etmekçi dowam. Onun sebäbini bilmeýänler hiç kim has dogurda onu biljegem bolman adamlar olsar bir doga ýaly ýüreginiň jübütini saklapdyr pinhan. Şeýdip bir asaryň içinden geçip sırlygyna galypdyr ol sırly ahwal. Sır bilýän ekendiňe bir mamam. Mamam enimi beripdir gurrun. Enimim ol syry 40 ýyllap saklap oglunyň erkini tapşyrdy bu. Oglu bolsa ony süýe tapşyrdy. Dünya yüreklere sığmadyk bolsur, meniň yüregime nähile sygar. Goýul şundan meýlek hemmäki boldy. Soňky demeçenli diýenmiş atam. Meniň bardygymam görmediň pelek. Ahir soňy bugün meni hem ýyde gapymdan ardynyp giýräýdiň. Munna da saglygymy soramak üçin, däli men mastlygymy süýremek üçin geldiň sen. Aýby ýok. Ölmezden awal meniň dünýede bardygymı gördüň, gapymdan bir giýirdiň. Şoňa da sag bol. Şeý diýip pişirdi, ýylgyrypdyr. Hata edýän bolsam, ötülsün hatam. Syryňy ýürekde saklap bilmedim. Paýşly janatam. Dutar bilen ajal. Mullaga bagşlayan. Ayal bagşpaýamasyň temasyny variasiýa. Ölüm ýassagyna ýatyrdy eni, gapyň agdyna da otyrdy ajal. Eni balatyna ýüzlenni ýene. Getirdi çal köşegim çal. Gözlem yumulsa da çaly ber oglum, belkol yumulan gözlerimi açar. Çally ogly, çally, ýene de çally. Bir aýlap ýedine serpikdi ajal. Yine erbetleşdi enäniň hali. Yine diýdi, çal köşegim çal. Çally ogly, çally, yine de çally. Yine de bir aýlap serpikdi ajal. Yine agyrlaşdy enäniň hali. Yine gaýtalady, çal batlyrak çal. Çally ogly, hatam batlyrak çally. Bu gelek 3 aýlap serpikdi ajal. Ýokmuşyn diýerler gudrat diýen zat. Bu gudraty görsek gudratam gaçar. Dünýäde hemmeler taýsalýan bolsa, meger başyny alyp gaçardy ajal. Yine de hayallap başlady eni. Eni diýdi, demim bolmaka tamam. 40 ýyllap içimde berş tutup giden bir sırmy saňa açaýyn bala. Sada senden meter aşykdym meni. Çalýany da aşyk, sada da aşyk. Bir gezek 16 ýaşyl jagýydykam, 16 depeniň üstünden aşyp gittim goňşy oba saz dinlemäge. Çalýardy dutar bir gerçek ýigit, palçykdan adamyň şeklini ýatasaň, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Yetenli kukurap iň belent perde, näme bolanyny özümem hayran. Ýigidiň kujagyny özüm okladym. Şol ýigitim seniň ataňdy bala. Dünýäden bimrat ötüpdi ata. Inni şol murada sen yetdiň balam, te ömrüň ötýänçe ýüret bükäri 7 gowmuňy öwretgin bala. Gurrungyny zordan tamamlap beni, diýdi balatyny, çal, ýene bir çal. Çally ogly, çally. Ýöne bu tapar gatyçyny bilen gelipdi ajal. Şonu da tamasyny üzmedi ýene pişirdadi, çal, ýene bir çal. Emma doňup gal oglunyň eli, dutar ýere gaçdy. Ýoksam da öli, şu gedek başalyp gitjek.